Eý biwepa, maňa birje sözlegin, Seniň beren wädeleriň näm boldy? Diri wagt senden aýrylman diýip, Aglap çeken kasamlaryň näm boldy? Ýa sen, ýa ölüm diýip beripdiň wäde, Ynanmasam, kasam çekdiň şo bada. Sen maňa ýalandan beripdiň wäde, Iki barmak saýran diliň näm boldy? Jigerim diýdiň sen, janym jan diýdiň, Kyn günüňde men ýanyňda bar diýdiň, Şul sözleri aýtýan sen diýdiň, Şo diýip aýdan ýürejigiň näm boldy? Namzat bolduň indi meni goý diýdim, Söýgüň bolsa nädip gezerin diýdim, Şonda özümi öldürsem razy bol diýdim, Şonda beren wädeleriň näme boldy? Aglap maňa indi zeň urma diýdim, Saňa zeň urmasam ölerin diýdiň, Sen bolmasaň men nämä gerek diýdiň, Söz diýip aýdan ol gepleriň näme boldy? Her gün hallaryňdan habar almasam, Erkek däl men şul sözümde durmasam, Ýekeje senim bar men Diýip aýdan hoş sözleriň näme boldy? Umyda diýe şerde sözüm tüketdim, Aglaý-aglaý dostlar bir şire bitdim, Biwepa elinden köp jebir çekdim, Eý biwepa kasamlaryň näme boldy? Eý dostlarym sizden haýyş şirime gulak salyň, Umydanyň şirini eşidip dostlarym gamgyn boluň, Bir biwepa taşlap gitdi, maňa köp zulum etdi, Kimde kim biwepa bolsa şol bigaýrat diýip aýtdy. Biwepa taşlap gidensoň, umydy hem şiri bitdi. Ölseň ölüp bergin diýip, orta ýolda zygyp gitdi. Ölsem sen hoş bolarmyň, meni ýatlap ýörermiň, Umyda öldi diýseler, jynazama gelermiň? Eý, biwepa senden haýyş, jynazama gelginiň, Meniň ölüp ýatanymy gözüň bilen görgüniň, Ak köküne çolap durka bir garaýyp durgunyň, Meniň üçin öldi şul diýip bir ýadyňa salgynyň. Ýagşy atyrlar sepip, daşary alyp çyksalar, Kowum-kyşym, daýy-daýzam her hili ýakuw ýapsalar, Juwan pisse öldi diýip, hemmeler aglaşsalar, Ýatan ýeri ýagty bolsun diýip doga etseler. Tabytda göterip üste bir burçuny tutgun, Tabytda göterip üste bir burçuny tutgunyň, Maňa beren wädeleriňe şu pille ýat etginiň, Gabrystana ertip goýsa bir pil topur atgynyň, Meniň şul şertlerimi sen hem berjaý etginiň. Her wagt şörden ötüp geçseň, bir garaýyp durgunyň, Umydanyň şehidi diýip, bir ýanyma bargynyň, Birejik aýat okyp, ak eliň göterginiň, Umyda diýr menden dynyp, sen şadyýan gezginiň. Bir köýen aşyk şirin, bitendir şu rakamda, Bitmese nätsin dostlar, kalby paradyr günde. Bir biwepaň elinden seretan boldum munda, Umyda diýr sil bolup akýar günde. Ajalym ýetse bir gün, ölüp giderin munda.